ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. O Hudaý ýolunda jengde şehit bolan adamlarga öldü diýip aýtmaň. Belki olar diridirler, lakin siz olaryň diridigini bilýän däldirsiniz. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وحكمان sizleri imtihan edermiz. Biraz korku bilen, we biraz açlyk bilen, we biraz mallaryňyzyň we janlaryňyzyň we miweleriňyzyň kemelmegi bilen we beşarat we boşlyk ber sabr etýän adamlara. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Olara wagtyki musibet ýetişde şonda aýtýarlar, biz Huda milki we mahlugydyr. Ve elbette kıyamatda şonun huzuruna rucu edip baryandır. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Şolarga özlerinin Perverdigarının tarafından has rahmet bardır. O şolardır hidayet tapıp doğru yola düşerler. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Tahqiq Safa bilen Merve Allah Tebarek ve Taala'nın taat ve ibadetinin nişanlarındandır. Pes her kim Beytullah'ını hac edip ziyaret etse ya umre etse pes şonun için günah ve zarar yoktur. Safa bilen Merve'nin arasında sa'i etmek. Ve her kim özüne farz değil bolan bir hayır iş etse Allah Tebarek ve Taala şonu savap berýändir ve şonu bilýändir. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Tahqiq oltor adamlar ike gizläp mahfiyet ýerdiler. Bizim wazih we aşkar bolan ayetlerimizi hakka hidayet etýän ayetlerini biz adamlara Tawratda beýan edemizden soň şu tariqa adamlara Allah Tebarek ve Taala lanet aýtsyn we her bir lanet aýtýanlar da lanet aýtsynlar. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Meger oltor adamlar ike tövbe edip özlerini ıslah edipdiler. O gizlen zatlaryny adamlara aýdyp beýan edipdiler. Pes şolaryň tövbesini kabul kılaryn we men tövbelerini kabul etýän we bendelerime rahmetýändir. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Tahqiq oltor adamlar iki tövbe etmäni kafirliklara ısrar edip dünýäden kafir bolup geçse şolar üçin Hudaňyň laneti bardyr. O feriştelerin laneti bardır ve tamam adamların laneti bardır. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Şolar lanette hemişelik qalarlar, olardan hiç wagt azaby ýeňiledilmez we şolara hiç wagt
muhlet de berilmez. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Sizin perverdigarınız bir Allah'tır. İbadet ederge şayeste hiç zat yoktur, meger şu Allah bardır. O nihayette mehreban o, bendelerine rahimlidir.